YouTube Mirasım kanaly. Yel misaly. Yetebilsem şo jenana ayım geçer yel misaly. Aýralyk düşsem ýana her bir günüm yel misaly. Bir takatam aýra ýörsem, az gözlerim doýar görsem, gol gowşuryp bul misaly. Hoş geldiň hubbul mekana, şapadyr didaryň jana. Bedenip çykyp sen şana, akly gyzyl gül misaly. Ol aýralyk derdiň öllür, husnuň çöken köňli gallyr. Jemalyň ter gyzyl güldür, men şeýda bilbil misaly. Gel jany jana goşaýly, panhan sırlaşaýly, gol salşyp dolaşaýly, noça çykan dal misaly. Enar ýakma aşkyny, ahyr tutar ahym seni, telwe kılly aşkyň meni, ody düşün gyl misaly.